Bir gyzyň öňünde döredi sorag, erkine oýanok ýitelýän duýgy, jogaby gözledýär sebäp, 2 ýaş ýigitden aýdylan söýgi. Birinjisi söwdägäriň balasy, talyp takya giýýär 3 ýyldan bäri, eli ýetýär uzadanja ýerine gyýlary aldamak bilýän hünäri. Öýünde bolanda şu wagta çenni birje däne sepmändik hem topraga. Ýok, orta mektepden soramaň häzir ýetişýär referat ýazyp sapaga. Islegiçe şu gün bilen ýaşaýar, diýip bilýär ondan göwnüm ýadady. Ertir hakda oýlanasy gelenok, durmuş güýçli, onna söýgü sadady. Ikincisi körpe ogly çopanyň çağalykdan malgaranyň ýyzynda agyrtmandy, ynjytmandy şu güne ýetýänçe ýekejek göwnün gyýdyňda. Ýejegini, geýjegini gazanýar, sabry bilen şükür edip baryna, halallygy öz ganyna goýupdyr, aýratynam önsü namys aryna. Ilgaýar elinde taýagyn bulap, diýmez asla ayaklarym ýadady. Kyn däl onuň üçin synakçy dünýä, söýgü güýçli, onna durmuş sadady. Gyýdy oýlanýar, çepe saga seredip, onuň üçin ýalňyşlygy gapandyr. Ýöne eýýäm goşgaýyň soňuny okan, okyjylar muňa jogap tapandyr. Durmuş güýçli bolsa söýgü hem sada, meniň pikirimçe düşers oda. Her kimiň öz ýoly, sargydym meniň, söýgü güýçli bolsa, durmuş hem sada.